السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني ببيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى طاعات عبادت لنگی صالح عمل لنگی خیر دعا لنگی لطف و محبت و احسانات لنگی لطف و کرم بلن قبول دبتے خدای تعالی ہمان دن دین دی دنیا دی آخرت دی آباد ہے. عزيز وطن منزا أما الله النية يرى محبة يرى عقد برلك اتحاد يرى إيمان إسلام قرآن ملك وعقيدة يرى ترمضن بيك الله أيرم. حضرت سعدي عليه الرحمة bir mübarek kitabına Bustan-ı Sa'di'yi diyer. Ço khudra qavi hal dini yokuş bi şükranı bar zayıfan bekeş. Eğer khud hemin sureti çun tilesim bemiri yu ismet bemiret ço cism. Ey merdoğlanıydı. Ey dayavadam. Ey Allah'ın muhammed veren adamsın. Hudayın hürmetinin beraberine eciz adamın elinden tutyan ol. Dilin menen, pulun menen, nüfuzun menen her nemi elinden yeliyen olsa hizmet et, yaxşılık et, tekebbürlük etme, Allah'ın doğutu olurdu. İmma yönü hiyalat bilen, yönü tekebbürlük bilen, yönü boş yel bilen yaşasan, yönü boş ak bilen yaşasan, Cenab-ı Vadip kıygırlık dünyadan geçende, ödün de dünyadan geçersin, adın da dünyadan geçer, gövren de dünyadan geçer, hiç kim yerinden Kur'an okuyup görmelidir. Bir şumru küçükün ağzılar sonra bu gittin olur gibi. Ama kavlu ettin, Allah'ın yanına aziz, Allah'ın yanına aziz adam, o adamların yanına da aziz, feriştelerin yanına da aziz. Bir büyük pirlerin biri, murşid Rabbani'nin biri, kan halkın elinin tutup, Hudayın ışkını geçiren adamların biri, Hazreti Seyyid Ahmed el-Rifai. Büyük pirleriydi. Allah Teala'nın dostlarının biri Allah ibadetlerini kabul etsin benimle. كان يمشي إلى المجذومين والزمنين يغسل ثيابهم ويفلي رؤوسهم ولحاهم ويحمل إليهم الطعام ويأكل معهم ويجالسهم ويسألهم الدعاء. وكان يقول الزيارة لمثل هؤلاء واجبة لا مستحبة. Bir büyük adam
kimin ennamından çırkaqıp derdaqıp duran merid bolsa şolun yanında var dermanlarını veriyenmiş. Şolun egin maşlarını yuyanmış. Şolun taş takkalarını darayanmış. Şolun naharlarını pişirip verip özü de şolun yanından nahar yiyenmiş. Aham bana da dua et deyip de çıkıp qaytyanmış. Şol hayır duasını alyanmış. Şol merid, şol hor, şol ecil, şol adamın hayır duasını alyanmışlar. Aham soflan arasında, milletin arasında da ayyanmış. Ul millet, ul halk hiyal ediyen şiciret iş etmek mustahab deyip. Mustahab deyip nama diyelim? Etsene soğap etmenin men günahsı yok. Halk iştiba etiye, şiciret ziyaret, şiciret garipler gözlemek vacip diyenmiş. Hizmet etmek, bir huda için bir horlanan aldıranı kömekleşmek, arkalaşmak, ulu millete mustahab diye, yani etsene soğap, etmeten günahı yok, yani vazife der mi qadiye? Yok, şulara salamı gel, şulara hoş etmek vacip diyenmiş. Ama Camiye İslami'den, Müslümançılık bernamalardan, adamın zindagisinden kesilip, hasf olup, yoğ olup barıyadı bernama. Hamanda Recevay arada tutmak soğar, hiç kim görünüyor yok da, ama bir merid ödemek, ya bir horlananın elinden tutmak, aldıranın elinden tutmak, soğattığı adamdan zihninden çıkıp barıyadı. Hemmetinin delili de, Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ın yine bir hutbasını okuyup vereyim, Arafat meydanında, kurvallık güllerini, 3 bölüğü edip hizmetine de yetirdik. 2 bölüğü geçti. Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam 150.000 sahabasının arasından birini vardı. Allah kokludığının bir gecede de ahirki bölüğü, yani bir gecede Peygamberimizin hem hutbası tamam olup 2 hafta Peygamberimizin hacısının izini alıp gider. 150.000 sahabasının arasından millete veren vaazı hutbası bir bölüğü inleşir. Eyyuhen nas, inne rabbakum vahid ve inne abakum vahid kullukum li Adam ve Adam min turab akramukum indallahi atqakum ve leysa li arabiyyin fadlun ala acemi İlla bittaqva. Ey adamlar, sizin Rabbiniz eyanız tek Allah-u Zülcelal'dir. Büyük Allah'dır sizin eyanız. Ey adamlar, sizin hemmenizin atanız da Hazreti Adam'dır deydir. Her dilli, her yurtta insan olsa Hazreti Adam'a varar deydir. Ne kadar manalar var, başka deyip, başka gözlerini görüp görme, hemmeti Hazreti Adam'ın neslinden, ve Adam'ı min turab, hemmemiz anriyimiz Hazreti Adam da kumdan nettir, kum. Hak, kum, turab, tersek, kum. Hazreti Adam da kumdan, onun malik neslidi, bir inilmeyen, verilmeyen, porsu sudan, ma'in mahin, Kur'an'da şey rivayet ediyor. Hemmeniz Hazreti Adam'a var yani, Hazreti Adam da kuma var yadidir. Kumdan halk boldu. Bir adamdan artmışlığı fakat takvalık bilen, Huday bilen bolyan yardı. Nece bir adam Hudayi olsa, şol adamın artmışlığı var. Hala riyasetin eteğine oturan olsun, hala kargerliğin eteğine oturan olsun.
hala karmenliğin eteğinde oturan olsun, hala kasıplığın eteğinde oturan olsun. Her işte olsa da Hudaýyň ýanyna izzeti Allah Taala'nın buyruğu, Allah Taala'nın diýenini edmen eteğinde. Hatta bir Arap da Peygamberin taifasından ne olsa bir Türkmenden, bir Beluç'tan, bir Kort'tan, bir Fars'tan artykmaçlygy ýokdur. Meger takwalyk bilen niýär. Ine Peygamberimiz bir bölüp Dirman hutbasynda aýdyp adamlara aýdypdyr. Ala hal ballagtu. Ey adamlar, kulagyňyzy gerin, gözüňizi açyň, mene boýnumdan sowdum. Aýtdym size diýipdir. Mübarek ömrüniň de ahyry. Ey adamlar, men boýnumdan sowdum ha diýipdir. Aham aýdypdyr. Allahumma şhad. Hudaýa senne şahit bol, men boýnumdan sowdum diýipdir. Ala liyuballigh ash-shahidul ghaib. Ey ba adamlar, tüzde beýlekleri eşitdiriň aýdan wurulýanym diýipdir. Şayet inniki eşitjek, sizinle qaýymrak saklasyn diýipdir. Şayet beýleki eşitjek, sizinle qaýymrak saklajak bar bolsun diýipdir. Ine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın 150 min sahabasynyň arasyndan mübarek ömürlerinin ahirine 62-nji ýaşyň ahirine hac aýamynda mübarek aýda mübarek şäheriň töwereginde Mekke-i Mukarreme mübarek günlerde Qur'an aýynyň 9-na 10-na millete ummaty eşitdiren gördüňüde. Adam sen men wezifämi pikir etmeli. Men 50 ýyl mundan ozal, 20 ýyl mundan ozal, 100 ýyl mundan ozal ýokdum. Bir isterim bir porsu suwdan, bir gatreden dünýä geldim. We aňrymda men qum. Şunu insan pikirine salsa, ýa-da pirler bar, merizleri gözdeýe, garipleri gözdeýe, bark taş sakkalyň daraya, harlaryň bişiriye, şu bernama girmeli bolýar. İnsan her jere bolsa da tekebbürlüğünde hali yok bolýar. Her hal, her kim bolsun, her ýagdaýda bolsun, ulum sürýmäge hali yok. Ýaňy kum iştidi kumaga arynjakda. Ýaňy kum diýeni kumaga arynjakda. Bir pikir etip göreýin. Ýaňy kum iştidi kumaga arynjak. Ata arasynda rahmetli näme bide men dogonma Hazreti Adam'ın neslinden önün ulyga ihtiram goýmaly, bide men dogonma pispel fruten yılın yaşamana hali yok. Ben anrym milli, bärim milli. İman ameli salih etjek bolmaly. Men iştiçkin gitsem, kuma garylsam, hiç kim bana yoldaş bolana ameli salihden başga. Hemmesi qaliye, mal, mülk, dogon, kardeş, erhili, her kim sowuşýar bir-birinden. O gidenden soňra dünýe başga tüýsli bolup aýlanýar galallara. Gidimden soňra bernamany bäzulýe, däde üstün, er üstün, eley üstün, oğlum şok üstün, enata üstün, insanın sen men pikir etmen ýagdaýym daşy. Hyzmat etmege, pikir etmege, zikr etmege inşallah tikilap açyklap aýdym. Resulullah aleyhissalatu vesselam hemme adama bararsyňyz, adamda kuma barar diýdi. Senin ders almalı adamı, ey hacıdade, ey jawan oglan, ey musulman, men özüm iman, amele salih kazanayım, şonu makam durayım, vazifemi bitirip geleyim diýmekde. Kam töwregim gözlemäýin nimeli. Kanundur haşa. Kam döwregim gözlemäýin nimeli. İştensiňiz Şah Nakşband Bahauddin ki Buharada
büyük ulamalar terbiyet berýärmiş Allah'ın aşkına karşı. Ohum sohbularyna aýdýarmış, "Mert sohbu boljak bolsaň, nazar der kadam bol, döwrüň kan gözleme" diýärmiş. Bir manasy da şu. Bazar öýdende, işinde töwrüň kan gözläp görme diýärmiş. Nazar der kadam, huş derdem, halvet der enjumen, bir pirin aydın kepişi. Bukhara şerifte büyük ulamalar terbiyet verip kalplerini Allah'ın aşkına geçiren büyük insanlar bilir. Senmin ders almalı yağdayımızda. Töwrüken gözläp bermeli. Şu döwrükdi gözläp duran hanıwada wa şu falani diýip gyýdymyz, oglumyz ya ähli bolup şonu görüňiz diye. Şonda aňyrsy gumda, işdidi gumda. Narat hanıwada terbiyet bermeli zat oglumyz şoğa. Cemaatlar, Peygamberimiz şu gurrun awdallanyp aýdylman gurruny däl ha. Peygamberimiz 150 min sahabatynyň arasynda älim jahany sukut etip şuna aýdypdyrdy. Bizim ogul gyýdymyza hükmen terbiyet bermeliler. Ey ogul diýmen, ey gyý diýmen, ey ballim diýmen. Allah nigmat berse şükürli bol, kıyınçılığı düşten sabırlı bol diýmen. Bir hemmemiz Hazreti Adam da anı kumdan, biz de kuma garıljak diýmeli. Haçan aýtmaly, odul zihni safqa, kalbi safqa, sen ihtiýaryňda ka aýtmaly. 13-14 ýaşa barmaka. Saçyň başyna aýtyn ärgiri bolup gurrun ogluň soňy eşder. Emme o ýaşdan geçenden soňra 50 çykandan soňra o kepi kulak atmaýar. O kep kulugynyň töwrüginden aýlanýar. 5-6 ay mundan olalla agdanlyp o haýatyň içinde gurrun bolup durýar. Ey cemaatler, şu öz gözümüz bilen görýän zatymyz ha milletiň derdiniň içinde. Eger şu Peygamberimizin beren terbiyetini bermesek, ogul gyýdymyz 16-17 ýaşa barandan soň entek enesinden, dädesinden halayan zatyny görmese, enesine, dädesine bagşlamaýan fohş aýdýarlar. Yani ağzyna gelen nasaza söz, türkmençe söýýärler. Meselen, sen näme diýip falany ýaly der. Sen näme diýip falany ýaly der. Ya meselen bir ovada Ruskada yaşaya hamani oğul yaqi tiz huşana eltya fakir oğlum verenje qıydım verenje deyip mini bir verenlim okuyyan yerine eltya. O tiz huşanın içinde verenlim okuyyan yerini bu oğul bir qiy görüye on diyadeti bicirip, on enesi bicirip, on maşini bicirip şuurun oğlun vurdun hemen aydıp duranım. Emme oğlu kon vurdun. Oğlum öýe gelýär, enatasına ağzına gelen kesin ay diye, ya da öýe barmağına ağrı diye, ya boydaşlarının arasında men dädemşi, men nänemşi diýip aýtmana utanýardy. Mesirde büyük ulamalar terbiyet verilýän ýerde, büyük pirliň miri Hazreti İmam Abdülvehhab Şe'rani aýdýar. Men bir adam gördüm diye, şu zamanla danışgah okuyuyordu bir oğlanı. Enesi dädesi daş ovadan geldiler, hem klaslarının arasında men dädemşi, men nänem, men elimşi diýip aýtmany utanıp, ovadaşymşi diýip hem klasylarına şey diýip aýdardy diye. 700 yıl mundan ozalın gördün ha, insan şu zamannaki camiye, şu zamannaki beşerin hıyalının geçýärlerden ken arası zaman mundan ozalın gördün ha şey. Son şu oğlunun terbiyetini Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın şu derman sözü terbiyet bulmansın iyili şoma var ya. Hemmaniz Hazreti Adem'dir, anırsı Hazreti Adem'de kumdur. Eğer şu terbiyet girmese, şayet şu mahal bir oğluda bir kıyıya bir oğul şeyle olsun. Yine 10-15 yıllar her 10 öğü, sonra her öğü bir nefer tafırlıyada. Çenançı bir neçe dertli,
Biz şu yaşıdan yaşımız bilen bilýär 20 yıl mundan odan bir näçe jamiýaň müşkili Gümmüt şäheriniň içinde bolsa bir ýa iki hany bardy da bardy. Emma şu mahal her 4-5 öýe şu diýip bar. Bir azajyk 20 ýylyň içinde ha. Bir neçe terbiýetlerde adamlaň eneleň dädeleň kutahylan sebepler. Bir bernamadan çykyglyda. Indi ýanky ene dädäni öýdäm. Hep aydılman Resulullah canın hemme hutbasını aydeyin nidim biliyece. Yankı ene dädä haýkuy oğul gyzyn okutjak icmaat. Her hefte aydılman garçy. Ilmdan beter edep muhimdir. Bütün yıl Kadir gecede aydılmaz. Aydılman garçy belli garçy. Edep muhimdir okudun. İnsaniyet muhimdir. Şahsiyet muhimdir. Buzurgvari muhimdir. Adam karşılık muhimdir. Ondan sonra her näçe okutu bolsun, pulu bolsun, awdallygy bolsun, werenligi bolsun, onun menen hyzmat etsin, muňa wurrun ýok. Ýa-ni fakir, ine tanaýdýanlar, fakir sada adam okutjak ýok. Okutmakan, we okudyp bäken, we okusun töködenden soň edebin berdidir. Bir edepki Resulullah aleyhissalatu vesselam jami-i beşeriyete takdim edip aýdypdyr, gyzylaga atlap goýmalar. Hey oğlum diýmeli, hey gyýdym diýmeli. Aňrymy därimiz bellijedir diýmeli. Töwregiň ödäp berme diýmeli. Töwregiň öddeseň zindigiň, öz zindigiň lezzeti kaçar diýmeli. Şu mahalle şeýledir ha. Her gelin, her arus, her gelin halkyň zindigisine götükýän bolsa, hiç zindigisinden lezzet alýanlardyr. Her erkek adam halkyň zindigisini götükýän bolsa, öz zindigisinden lezzeti ýokdur. On zindigi bijiret, mun zindigi bijiret, mudan narahatçylykda öýü. Nazar dar qadam, beýik pir Hazreti Şah Nakşband aýdypdyr, öl aýagyň öldü, öl öwüň öldü, öl ýoluň öldü diýipdir. Töwregiň öldäp berdi. Ine men üstünden geçeýin ikinji managa. Ahdirman Resulullah aleyhissalatu vesselam beşeriyette ahlagyna nasihatini amanatı eda etmede Hudaýa bende olmada Allah'dan korkmada takvalykda tek bolan izzet ve şeref eýeti olan Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dirman hutbasy hemmäňiz adama gaşynyrsyňyz, adam da guna gaşynyrsyň. Mana ikinji manat, evvelki manata belli boldy. Angryn kum bärin. İkinji manasy şu manasy. Buharada bir pir geçipdir. Ol aýdýa ona Sofallayar diýerler. Sofi Allayar, ady Allayarmışda. Ataň yerdir, senem yerde qılık qıl. Yamanlyk eýlegenge ýaxşylyk qıl. Baýey. Beýik pirliň makamy wurrun diýsen ay. Ataň yerdir, senem yerde qılık qıl. Yamanlyk eýlegenge ýaxşylyk qıl. Ey adam diýipdir, ey ýaş oglan diýipdir. Sen ataň yer, aňrymyz qum, biz atamyz qum. Senle yer ýaly ahlak ölüňden kököz. Yeriň ahlaky näme? Agdyr, düňdür, pil wur, daragat, tohumsep sana hoşa berýär. Ataň yerdir, senem yerde qılık qıl. Yamanlyk eýlegenge ýaxşylyk qıl. Elhamdülillah bizim şu milletin içinde görüşümüze göre qowluk etjek adam häzir gaty kän, ol dikkat edin. Qowluk etjek adam gaty kän, emma şu qowluk etjek adamyň bir zatdan korkusy barda, fakirçikler. Nämeden? Şu kimi qowluk etsen gaýsam bererçek ýa-da şarapdy. Kimne kişiň narahaty şudur. Pul qar berjek adam şu mahal şu zamanda kän. Emma pul qar berýän bir aýa bir ýyl edip 5 ýyl 10 ýyl geçse ýyly ýokda. Ýa-ni hiç qar tätil bolup barýar. Bir misallady. Ýaxşylyk etjek adam kän ha. Emma hamany ýaxşylyk gören adam näme diýär? Ýaxşylyk gören adam
Vazifeti teşekkür etmeli, yüzün ak bolsun, Tanrı yalqasın, bana bir ay vakt verdin diýmeli. Bir aydan bir saat geçse, men başlamenep, şoňa yaranjak bolmaly, gaýtym oňa yaranmaly, algyly bergiler yaranmaly. Bolmaýar ki. Oňam şondan çyryň bir täsirle. Ya yollarda yollagan adam motor maşyny mindirjek adam kan, mindirmeden gorkugly mindirip bolana. Gaýtam zererleri görýär. Adam fakirliğin canı yoktu. Ya öz yaxşılığını kärrek yetiriverdi, tarap hiyal ediyor, şun vazifesi mukadiye. Bugün aylık bir saklatdı ama vazifesi olur yani. Ama bir adamdan, ya bir ahundan, ya bir kariden, ya öz doğanlarından şundan kärrek yaxşılık görüyor da, o fakir şuna yaxşılık ediyor da, şun vazifesi mukadiye, vazifesi yapıyor. Aylık bir saklanak yani. Nämlik vazifesi bolmaly? Yaxşylyk edibersen, tarap soňam senden algyly bolýar, ama adam fakirligiň ýene jany ýokda, eş yaxşylyk etsen, aýtym men içinden derejek ýelmen diýdi. Hatta öl dogundan, hatta öl gaýnynesinden, gelininden yaxşylyk ediberse, fakir iznin ahlyqyn dereli bolýar. Ýoksa Hudaýa şükür yaxşylyk etjek adam kan hanil. Elhamdülillah. Teşekkür etmeyen, ya teşekkür de gerekken, derer getirmete olacak. Yine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın aydın sözünün bir manası şuda. Hazreti Adam, hemmeniz Hazreti Adam'a gaşin, Hazreti Adam da aňyrsı gumdur diyor. Aňyrsı gum diyor, öz gumdan halk bolan. Ataň yerdir, senem yerdek kılık kıl. Ah yamanlık eýlegenge yaxşılık kıl. Bu dağı büyük adamların makamı. Bu gurrun takriben tätil bolup barýar müteessifane. Şu yaxşylyk görenine yaxşylyk etip bolsa boljak. Yamanlyk etýäne yaxşylyk etmede gaty kyn da. Am sen men näme der salyly şu gurrundan? Sen aýdýanda şu gurrun näme diýip gyýryp aýdyp otyň? Ey ýaşoğlan, ey hacı däde, ikimide dersçi şu gurrundan şaýdyny. Öz yaxşylygyny et. Hiç kimden teşekkür intizarın bolmasın, ahiratım diýdi. Tamam. Yaxşılığın et, teşekkür, şu bana Tanrı yalqısın diýsiniz intizarın bolmasın. Ödün rahat. Hudaýym süýledýän, şu teşekkür gerek däl, niyazım ýok. Şu teşekkür intizarın bolsa, o ýürügiň agyrt ýaşaýt ýyksyn seni. Sen yaxşılığın beraberine yamanlık kökülüyedi, tarafı yıkıyadi, onun narahatisi. Onun almalı dersi, sen yaxşılığın et, Allah için ettim, o taraf teşekkür eder, yani kadırdani eder, Tanrı yalqasın deyse deysin, deymesin deyip de soğabın et. Öl kıyamatın, öl nurun, öl ameli salihin olup kaldı. Yine bir de ikinci manası. Üçüncü manası, üç mana bilen tamam edip, Peygamberimizin hutbasının izini alıp gideyim. Hemmemiz Hazreti Adam'a gaşin, Hazreti Adam da kumdan. Hemmemiz Hazreti Adam'a gaşin, Hazreti Adam da kumdan. Kumdan halk bolli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Allah aydiya. Ey feriştelerim, hemmeniz Adem'e secdedin diye aytdım diyordur. Ey feriştelerim, hemen Adem'e secdedin diýýärdim. Hud Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'in näçe yerinde var. Tamam ferişteli secde ettirler. Hazreti Adem'e ihtiram ettirler. Ilmy sebepli, adamçılığı sebepli, gursagyn näki ışqı sebepli. İnsanın Hazreti Mevlana näme diýär? Ey altynyň suw bilen ýazyp goýmaly şu gurrunlary. Ey bir insanın cami-i insaniyet, insanlar şuurundan tätil bolup barýar, ýürekler ýanyp gözlerden ýaş akmaly ha şuurunlary. Hazreti Mevlana näme diýär?
Asbihimmet suya akhtar taaqti Adem mescud ra nashnaqti Asbihimmet suya akhtar taaqti Adem mescud ra nashnaqti Atın çaptırttırdın deyiptir. Rasatxananın içinde yıldızları tanıyacak bolyan deyiptir. Ey adam, özün tanıydın mı hazır deyiptir. Kompütere yetip, yollara yetip, tayhançılığa yetip, kasbe yetip, işine yetip, bazarına yetip, özünü de tanıydın mı sen deyiptir. Asbihimmet suya akhtar taaqti. Ey her vaqtda tanıyacak bolup, devir konçkaz bolyan Eşim men özüm näme dip özüm tanıyacak bolup bir konçkaz bollanmy dipdir. Türkmen näme diye? Özüm tanan welidir diye. Özüm tanan evliyadır diye. Evvel özüm tanıyman la. Men kim diýmeli? Men ýerden näme? O ýerek bar ýan näme la? Bellice hakıl. Şun bir hiç bir kıyınlığı yok da. Bellice hakıl. Men kimmen? Men aynadan özüm göz Kavah bir saat aynan önüne duruyor, bir lahza fikir etmeli ki, men kim diýmeli? Men göz kulakly, el ayakly adam, indi bir işim içinde giripden, indi ders almaly ýagdaýyň bir ýerde şu boldy da. Hemmemiz Hazreti Adam'a, ol adam iki hemme teriştele şoňa hormat goýdy. Sen menne haramyň ýdinne gezmesek, günah ýdinne gezmesek, Näçe gursagymyz Allah'ın ışkynda bolsa, şol hormat şoň üstünde. Işky bolsa, mehabbeti bolsa gursagyndan, Allah bilen irtibatda bolsa, günah ýdinne gezmese. Mydam bu gurdun geçýär, adam ýalňyşar, günah ýdinne gezýär. Şol adam Allah'ın ýanynda azizda, ferişteliň hormat goýýan adamsydyr. Indi bir üçüncü manasy bol. Hemmemiz Hazreti Adam'a gaşyndyr, Hazreti Adam da gumdandyr. Yine de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın derman hutbasından 20 dakikada vaktimiz bahadır. Eyyuhan nas, ey adamlar deyiptir. فَإِنَّ الشَّيْطَانَ قَدْ يَئِسَ مِنْ أَنْ يُعْبَدَ بِأَرْضِكُمْ هَذِهِ أَبَدًا وَلَكِنَّهُ إِنْ يُطَعْ فيما سوى ذلك فقد رضي بما تحقرون من أعمالكم فاحذروه على دينكم. Ey adamlar deyiptir. Şeytan tamasını üzdü deyiptir. Şeytan şi vurttu tamasını üzdü deyiptir. Şeytana adamlar ibadet etmeyeceğini deyiptir. Kıssada umumen manası şey. Namaz okuyan adam şeytana ibadet etmez diyeceğim. Şeytan tamatını üzdü. Mesela önkü ummatta bir kavim Müslüman sonrası kafir olup gitýänmişde. Emme bir ummat Müslümançylyk kıyamata çeli yürüyecek. Bunu bildi. Tamatını üzdü. Bu ummatdan soň bir kafirlik gelmeyeceğini bir kıyamata çeli Türkmen aýdýar. İnçeler üzülmez. Bunu şeytan bildi diye. Yani namaz okuyan adam şeytana ibadet etmeyeceğini bildi, ama şeytan bir yerde tamatı var deyiptir adamlardan. O da nämedir? Ownuk sogap deyip adamlara ettirmez, bir sogap kan muhimda deydiler. Kiçi günah da olsa, bir kiçi günah, bunun işgali yok deyip de adamlara ettirer deyiptir. Kiçi sogap olsa ona, bir kiçi sogap muhimda, ama ana bir neçe dünya boyunca hatta bir tawar ulamalar alim adamdan ağzında vardı. Aydiye o diye mustahaptır diye. Yani sogap sogap etmenin bilen hiç mutlak muhim zatlar diye. On bir tawarlama işkensiniz şu mahal. Mesela olurrak aydardılar musafirette sünnet okuymak gerek diye. Inni öýde de sünnet namaz okuyanak da öýlen 4 rekat sünnetini ya 2 rekat sünnetini. O sen näme sünnet okuýmayan diýsen, ay sünneti pardiýal gaýyn tutup görmelidir diye. Inni ýa şeytan masharet ýa-da bu adamlar. Ay diýip kan muhimdadir diýip goýýar. Şeytan oýnaýar. Hutbasyny Peygamberimiz Arafat meýdanynda 150 000 sahabasynyň arasyna aýdan tedişdi. Adamdan inni kafir olmazygyny belli diýipdir ýöne. Kiçi sogaplar, kiçi sogap diýip onu etdirmer diýipdir.
Küçük günahda olsa ayetip koyverin iğnen Huday geçerdik koyverir diptir. Şiirlerde adamlar oynayacak bolar diptir, musulmanlar diptir. Bir tövür ulamalar aydiye, şeytanın şu bernamasından musulmanla haberi olmansın, musulmanların arasında yalan kan, musulmanların arasında hukuk kan, musulmanların arasında hıyanet kan, kafirlerden görünen aktif aydiyeler. Son kafirlerin içinde şeytan olur vasvas etip durana, sen Allah, sen hıyanet et, sen namet, kufur, kafirlik, karanqılık, ulu karanqılık, şonuna saklasa olacak olur. Emma musulmanlar kafir etip bilene, günah, ay bu avnuktur, ay bu namedir, ay sana da pul verir, ay eti vererini, ay Allah göver, bunu musulmanlar rahat Allah'ın yerler. Fahzaruhu ala dinikum. Ey musulmanlar, Allah'ınmacak olun deyiptir. Peygamberimiz Aleyhisselam aytıyor. Necire Allah'ınmacak olmalı? Şu nasihatleri eşitmek bilen. Şular bir büyük dirman görürler ha. Men ahiretim ve men akibetim için şular men amel etmelidirin ha deyip terbiyeti evvel ödüne, aham içeriğine sonra beylikleri eşittirmek bilen. Yani şeytan nice avuncak zatlarda etbetecek olur. Küçüğüne mesela umumen milletin arasında oluyor. Ay 5 vaktin okuysan olur. Aham sonra ay namaz kâde okuysan olur. Aham sonra bir haddi ettinami diye. Ay 40 yaşta meyla okuysan olur. Şu küçük sokakları etberip, ul sokakları da etberip barıyor. Bir peygamberimiz yan ulamalar dedim de bir tür ulamalar elhamdülillah gözümüz bilen gören zatımız. Elhamdülillah diyenim narahat olmalı zat. Yani gözümüz bilen gören zatımız. Harameyn Şerifeyni, Mekke-i Mukarreme'de, Medine-i Münevvere'de. Her yurdun ulamalarını gördük. Cezayir'in, Hindistan'ın, Bangladesh'in, Suudi'nin ulamalarından. Ondan sonra beydeki yurtlardan her yurdun ulamaları bilen bir salam aleyke diye namazdan sonra salam verile guçuk diyedi. Bir sonra sünnet okuyana, tesbihki kan adamlar okuyana. Bir tesbih vardır namazdan sonra tesbih. Ohum aysan neyme diye. O bir mustahab diye esen soğab etmenin men günahı yok diye. Ohum peygamberimiz neyme diye şu vardı. El-Azkar İmam Nevevi'nin kitabında var. Peygamberimiz sahih hadis aydan dedi. Näme diýipdir? Ene şuna aýdypdyr. Qalu ya Rasulullah, kayfa huma yasir we men ya'mal bihima qalil? Ya Rasulullah diýipdir, namazdan soň tesbih aňsatjak diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, şon aňsatdy ozy kan adam etmez diýipdir. Bir de yatsak bolanda 33 subhanallah, 33 elhamdülillah, 34 qaytar Allahu ekber aýtmak öýüň bereketden doldurýar da Peygamberimiz aýdypdyr, şonu kan adam etmez diýipdir. Adamlar deyiptir, ya Resulullah, bir ansatçıklar, hemmek eder ki deyiptir. Peygamberimiz näme deyiptir? Ya'ti ahadakum, ey şeytan, fi menamih, feyunevvimuhu qabla en yakuma. Ve ya'tihi fi salatihi, feyudekkiruhu haceten qabla en yakulaha. Kala fil azkar lil imam Nevevi. Onda yatsak bolanda, onu filme uymer, onu daşerik koymar, ahırda yatıp qalar, okus tutar, onu tesbihin tanıman qalar deyiptir. Bir tofar adama mınna şey çıqalıyor deyiptir. Emmen namazdan sonra oku tesbih, ansatacak da, subhanallah, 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 bir saniyede ikisini aytıp oluyor. Şeytan namaz okuyup duqa, şın bir iş yadına salıyor, salamlara kanı turdu kütüyor deyiptir. Şu soğalı ettirmeyecek oluyor deyiptir. Yankı bir alim öyle kiplese hadis dikiplavati, Peygamberin sözü hadis dikiplavati öyle amel etmeli olanı da yapsa. Men öz yurdumuzdaki büyük ulamalar takdirdarlardan arzamakka dünya oyunca aydiyen. Gözüm menen görüp de yüreğim ağırımda da aydiyen. Salam merakına çıkıp gidiyordu. Bir tesbih sanayın, ayet-i kursi okuyun, bir ansatçı ağza çıkıp, her gaysının da toforları var, iyiliğine düşüp verilir. Oturun tesbih sanat çıkıp gider diyemirler. Eden akta, salam, saat ikindiden ev otuyor. İkin namaz okuyacak, ay otele gidip gelmediğin akşam okuyuptur, yatsısını okuyuptur, salam merakına çıkıp gidiyordu. Şurada 4-5 saat otuyor, 2 dakika otursa tamam mı olacaklar, oturan akta. Yine yankı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın aydiyani.
şeytan namaz okuyanın kafir olur diye tamasın üzü deyiptir, kafir bolacak değil deyiptir. Yönü, ay bu sokak muhimde, ay mustahaptır deyip, ay mustahabı qaim tutup verme, qaim mustahabı qaim tutma diyenleri bir milletin gözünün alasında halk parmıqa deydi. Parmıqa deydi de bana mengeş bir ayda par del, mustahab, namazdan son tesbih sağlamak soğat, emme peygamberim da deyiptir, sizi şeytan ağırlarsa soğattan koyamasın deyiptir. Ene yankı gözümüz bilen görüntü bir de Resulullah'ın derman söyledi. Umumen bir nasihat, yönü dünyanı cedellik tutuptur, her kime nesip eden akta bir nasihatler. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hiyattaş edenimizin içinde ahirki aydın hutbası. O şun menenle Peygamberimizin hutbasını tamam edip, innike etti Peygamberimizin hazısının izinar gider. Eslaqı hişriyici okuyanımız neyem boldu? Hem bana adama qaşin adamda kumdanlar dedi. Ah derman manaları geçenler kadrini bil. İkilenci Peygamberin şiyici hutbası neyem boldu? Şeytan namaz okuyanların kafir olacağından atamasın üzdü. Yönü ay bu soğat yenilir muhimde, ay bu günah yenilir münnette över deyip adamları ağırlaması deyip. Üçüncü faqilu eyyuhan nas qavli. Ey adamlar düşünün men aydın adım deyiptir. Fe inni qad bellagtu vazifam bitirdim boynumdan savdum ha deyiptir. Ve qad taraktu fikum ma in i'tasamtum bih falan tadillu abada. Boynumdan savdum iki rat aranızda koyup bariyan şuna qaynapsınız ağmarsınız tozmarsınız. Kitaballahi azza ve celle ve sünnete nebiyhi sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an aranızda koyup bariyan ve Muhammed Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın sünnetini koyup bariyan. Qaym yapsın ağmarsınız tozmarsınız. Kur'an-ı Kerim ve sünnetleri okuymak bilen, manalarını bilmek bilen, içinin halal haramlarını bilmek bilen, içinin hükümlerini eşitmek bilen, nasihatlerini eşitmek bilen, halal haramını qaim durmak bilen, içindeki zatları itikad etmek bilen, sünnetlere qaim yapışmak bilen, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın aydan derman söyledi. Kur'an-ı Kerim okar, Kur'an-ı Kerim'in içinin halal haramını bilki Fıkh Hanefi'de İmam Azam Ebu Hanifani büyük alim tanıyat 1 milyardı olayı şu zamanın özünde Hanefi mezhep var. Kur'an'dan o Peygamber'in sözünden çıkaran halalını halal bilip, haramını haram bilip, şu mana, şu itikat bilin ki, şu adam Kur'an ve Resulullah'ın sünnetinden çıkarıyor. Şu adam şu büyük insan, Kur'an-ı Kerim'den ve Resulullah'ın sünnetinden hüküm çıkarıyor. Ve itikadımızda da İmam Ebu Mansur Maturidi ve İmam Ebu'l Hasan Eş'ari, İmam Ehl-i Sünnetler şu itikad bilen var ya. Kur'an ve Resulullah'ın sünnetinden çıkardı. Kur'an-ı Kerim ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden. İnne halalını halal bilmek bilen, haramını haram bilmek bilen bir 5 dakika vakit var, bir kamil misal edivaydeyin. Hususan cavan dostlara, cavan gelirlere, cavan kıyırlara mana misal kadrini bilsinler. Kur'an ve sünnetin iyiliğine düşen adam ağalıktır diyiliye de dünya boyunca gözlerinde hiç ağalışıptır. Ya mesela bir tohoray diye ay günahkan, günah iyiliğine geliyenken ey cavan oğlan, ey cavan Müslüman, ey hakıllı, şikefi mağzına batmasa ekberara. Mağzına batsa, hakkılına batsa, almana, mentığına batsa tut göverme utarsın. Hay şiket, ine şiket. Şu günah yedinine geliyen adama Hazreti İsa Peygamber bir misal vuruptur. Meselu talibi dünya kemeseli şaribi ma'il bahar. Kullama izdada şurban izdada ataşan hatta yaqtulahu. Günah yedinine geliyen adam susap deryan suyunu içen adam yağlıdır deyiptir. Günah yedinine geliyen Peygamber'in sözünü ettirdi. Kur'an-ı Kerim'i halalını halal ve haramını haram bilmedi. Allah'ını da şuna aydiye.
Günah ýygyny gezýän adam suwsap derýan maşyna barıp derýadan suw içipdiren adam ýalydyr. Näme diýe? Bir kowum, bir towar adam bir wagt ýol ýitiripdir da. Ama bula ağaç suwsap, "Hey öllük" diýip durar kalyp derýa bardylar. Köpsi derýadan suw içipdir, şor derýadan. Ey ölmäýdi diýip. Näme kan suwda olu kon aňyrsy ölmendiren derýa. Şoma hal günah kan bolşýar. İçipdir, emma ağaçyk adam şu suwsuzlygyny gowdur. Mun içtik bilen içigilimi garar, şor suw ağaç suwdur diýip. Mun källigini özlemän diýipdir. Muny içden aňyrsy bir dagyga biter seni suwsa tor diýipdir. Seni biter suwsa tor. Ýene suw içerdir. Ýene suw içerdir. Ýa için çişi ölür, ýa için duzdan doly ölürsiň diýipdir. Ay häzir suwsuzlygymyzda daýyly diýip aňyrak gidip ýeri gazyp guýdan süýji suw çykarýar. Hay gönünlük diýip şondan meşiklerini doldurýarlar. Oşondan uğurlarını hamir edýärler, oşondan gaza nahar pişirýärler, bula salim galýar. Az suw, süýji suw iki dünýä abadlyk suwdur. Az suw, süýji suw iki dünýä abadlykdyr. Onu içden ganarsın. Ol janky guýdan çykarmadylam süýji suw. Ol halaldyk, ol halalyň bernamysy. Halal bernama görüňde alýalydyr, emma çyn hayaty abi hayattır. Çyn zindigi için yaşayışın suwu şo. Ben guygalyp ölüp ahir tapmadylamy. Halaljak da. Emma o derýanky görüňde kan içer özi ganjak ýanakdyr. Şu günäni etsem atberjek ýaldyr, ýene günädir. Ýene günädir. Şeher günä etse heýwani tebiaty doýarmy qadiýe öňküden meter suwsa ýaly. Gaýtaý diýin ey ýaş oglan. Ey ýaş oglan. Ey ýaş oglan. Her gelek şu günäni edip öz heýwani tebiatyny gandyrjak bolýar, emma her şu günä tamam bolandan soňra bitir suwsa ýa şu günäni. Ýene şu günä ýene suwsa ýa. Eýni derýan suwny çypdyran ýalyla günäň ýüzünde gelýän adam. Emma günäň ýüzünde gelmeýän adam halalymda bolar şu maňa diýen ol akça suw, süýji suw, arasda suw içip duran ýaly. Göreňde az, ey bula näktirişip beri bir guýuň maşynda adyjyk irkip duranja suwuň maşynda. Emma çyn zindigiň suw şoda. O onu helak etmeýär. O onu dargatmaýar. Ona sabr gerek, noba durma gerek. Birimi güýmese güýmer, emma helak etmer. Emma o deryan suw içdiginçe beter içetýär. İçdiginçe içetýär. O zindigiden çykarýar da. Ahirde onu hatta yaqtulahu onu öldürýär da. Aman ve kana mujib wahidan ba'da wahid. O süýji suw içýärler qyýgyrýar. Hey içmän şu deryadan süýji suw wadi. Ama deryan maşynna bir towalara kulak asmaýardım. Ne binäme diýweti diýdi, ol kon suw wada. Bir towarlarda onu maskara etýär. Ol kon deryan suw waka, ol kuýumçyny liwan suwa bir çagyrypdy diýip. Bir towarlarda azyjyk bir kneferde gelýär, ay bir goraýmy şon diýip, bark görýär, gördi çyn içmeli suw şomışdyk. Çyn içmeli suw şomışdyk. Ýoly bäk baky baýqyrýar, ey küýünçi suw şahady. O suw helak etýändir. O suw seni gandyrmaz diýip. O suw seni gandyrmaz. O gandyrmaz. Onu etbermek gowy. Süýji suwuň ýygyny gelmek gowy. Ol iki dünýä abadlykda. In Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın derman hutbalaryny Allah berdiginden içiniň manalaryny çykaryp hyzmatyňyza ýetirenlerin gadryny bilen iki dünýä abaddyr. Hudaý Taala dünýäni we ahiretiňi de abad etsin. İnşallah inni kefte peygamberimizin hacısynyň edamasyny Allah köplediginden hyzmatyňyza ýetirer. Bir alhamd kul huvallahu okuyýly, bütünlüň ruhuny bagşydyp ilmini de dua edýär.
ختم قرآن الكريم ما مريض لمذواد يبتر لبيرا غدوغات إلهي آمين إلهي آمين إكرام سلقلم دوغات رحمة ليغلر دوغات مال غرة أقلاب ترى اللربة إلهي آمين يريوت لم البركة لو سنجان هندا آمين يا أرحم الراحمين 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 برحمتك يا أرحم بارك الله هم يوم دشنون ديرنا تتولد